Musallemenki zenana özüni araýyş etmeklige yslam ejaza beripdir. We belki şunda gaty bir zenana bir sogap bar. Emma şu araýyş kim üçin bolmaly? Öz adamsyndan üçin bolmaly. Öz düşekdeşinden üçin bolmaly. Bes şundan üçin bolmaly, mundan gaýry suratynda musulman dogan zenananyň gelip araýyş edip jamaat çykmaklygyň hakynda Bu şa suratynda bar hem her bir suratynda halka namaýan bolmak hakynda Pygamber Huda aleyhisselam gaty aýdypdyr hewale. Ýoham zenana saňa diýsem saçyna reňk uran bilen munda bir irat ýok. We saňa diýsem eňeginden ýa şi deperäçikden ýa eteräginden ýa bi erk adam murt jaýyndan oýan buýan erkelilerde oýan buýan bar hem awnurak gyl çykanda ony aýyrmaklykda Munda-da bir irat ýok. Elbetde, gaşa el degirmeklik haram zat, be hiç ondan el degirmeli däl. Elbetde, bir zenanalar müňde şaýat biri bolsun, bir zenanalar höwri gaşy gür, sallanyp dur bir zat, atdy umumy heleliňki ýalak etmeklige şo fakat şo zenana ejaza beripdir. Galan suratynda be hiç ondan ejaza ýok. We şo zinetde-de musulman dogan zenana saçyny kesmeklige ejaza ýok. Fakat Mekgede Şo tada haja gidende bir barmagyň ujy ýaljak bir zat ejaza beripdir. Ýa bärde-de bir mutahassys tebip bir zat bolupda bir dükder bolupda bir saçyny muhura düşýär bir zat etýär. Saňa şu mukdar kesmekligi ejaza diýse, şeýle odam umumy dükder däl, mutahassys dükder bolsa, şeýle bir suratynda ejaza bar. Emma bärdeki zinetler üstüne atyr çalan bilen, bir zat eden bilen we şoňa meňzeş bar ahym başyky zinetler zatlary Öz adamsyndan üçin etmeklik bilen, ýa öz hanabadasynyň içinde gezip ýa etmeklik bilen musulman dogan, munda bir hiç bir irat ýok. Emma gürrüň şuňusyna ki, eger şi zineti, şi araýyşy gelip dabarahym daşary galsylsa, jamadan çykarylsa, şonda näparym bolýar? Pygamber Huda aleyhisselam şuň hakynda fetwa beripdir. Sinfani min ummeti lem arahuma. Iki däne jamaat bar men öz ummatymdan men heniz şolary göremak diýipdir musulman doganym. Ýagny pygamber sallam şolary görse gatdan şonuň öňünde durjak. Gatdan şonuň fetwasyny şo wagtda bar ahym şonuň ýüzlerine aýtjak. Ýöne görmez ýerden pygamberimiz geljekde boljak zady Allanyň beren marahym agahaýty bilen Ummatyna habar beripdir musulman dogan, ki iki jemaat bar men ummatymdan şolary göremak. Lem arahuma la yedhulnal jenne we la yejidne rihaha we inne rihaha letujadu min mesiretin keza we keza ew kema kala aleyhissalatu vesselam olar jennete girmerler, jennete jennet, jennetiň ysy-da şol şolaň burnuna kakmar diýdi diýýär. Jennetiň ysy 500 ýyllyk ýerden gelýär, emma şu bir iki däne gyşyr jemaat bar ynsanyýetde, şu musulmanlaryň içinde şolar Jennet-ä jennet, jennet asyl ysy-da şonuň burny kakjak ýa diýdi. Kim olar ýa Resulallah? Bir erkek adamlardan, ki ellerinde olan gamçy boljak, sygryň guýrugy ýalak, zalym adamlar, näporm zulm etýärler, Allah bilýär. Bir ynsanlardan şeýle bir adamlar boljak. Bu zamanyň galam hutýarda bolsa bolamaly, çydakanam hakyna hak edip goýberýärler. Şo suratynda, we bir zaman, bir jamat heleýlerden. Heleýlerden boljak. Olar näpol boljak ýa Resulallah? Kasiýatun, ariýatun, mailatun, mumilat. Zenanalary ki, könegi bar, ýalaňaç, meýil etýärler, meýil etdirýärler diýýär. Saçlary boljak, ene düýäň ürkeji ýalak, dyzyny ma tüňňürtip goýarlar. Şular jennete-de girmer, jennetiň ysy burny kakmar. Könegi bar, ýalaňaç, ýukajyk, aňyrsy bärsi görnüp dur. Könegi bar, galyň, Dar beýik çöke görnüpdi musulman dogan. Könegi bar ýöne ýüz açyk jamada gezip ýa. Könegi bar şu suratynda bar emma hijab islamy raýat eden musulman dogan könekli ýalaňaç diýipdir pygamber Huda aleyhisselam. Näme diýipdir şular meýil etdirýärler diýe musulman dogan. Onda şu taýdan bar ahim meýil etdirýär diýişin göreňde Her kim bar ahym, musulman dogan, sadygana, özümiz bilen sadyk bolaýyn. Müňkürçiligiň gürrüňi däl. Biz erkek adam, biz özümizi tanaýas. Sen sadygana özüň gözle. Kesen şu türkmen egin-başyky şuň-kuň geýlip gezip ýa jamaada. Şuň fakat alamulalygynyň özi saňa meýil etdirýär. Awadanlygynyň özi saňa meýil etdirýär. Jelbap bolmaly depeden, ýek reňk bolmaly, gara bolmaly, goňur bolsun, haýsy bir reňk bolsun, Emma jelbap bolmasa, meýil etdirýär. Aýa zenana ýüzüni jamada açyp gezende meýil etdirmeýär. Zenanaň iňki owadan ýeri nire meger? Ýüzi dälmi? Meýil etdirýär, musulman dogan. Ýüzüňi açyp gezmeklik Pygamberimiziň şu aýdanynyň içine girýär. Türkmen könek bilen jamada gezmeklik bar ahim näme etýär? Şuny. Barahym ynsany meýil etdirýär. Wagyýet bir zady ki jamada biz görüp durus. Onsoň şo taýda musulman dogan, şuň hakynda nejat näme biz hemmejegimiz yslama garşy. Dogry Kuranyň aýtýanyna öwrülmeli. O-da näme? Jelbap geýmeli. Jelbap näme? Jelbap bir puşeşi ki, kelläň depesinden ta topuga gelinçä elli ellik bolmaly, ýüz örtügli bolmaly, bir göz görmeklige ejaza bar, ýoly görmeden üçin, ýogsa-da näme etýär, iki gözüni örtýär, öňünden perde etýär, ýa ýalyk etýär, çargyny etegräk kesýär, Etek edip bar hem etegräk edip, näme etýär, ýoly görýär iki gözi bilen, iki gözi görnen musulman dogan. Tenha ýoly şuň şu.